Türkmen türgönlerimiz Özbekistan Respublikasynyň Fergana şäherinde sportyň guşokly göreş görnüşi boýunça geçirilen Aziýa çempionatyna gatnaşyp baýrakly orunlara nasip boldylar. Olaryň bu gazanan üstünlikleri ýurt garaşsızlygymyzyň şanly tenetine toý-towgady boldy. Şunda guşokly göreş boýunça Aziýa çempionatyna jemi 15 döwletden 215 türgön gatnaşyp ýerleşlerimiz bu ýarışda jemi 6 medala, 3 altyn we 3 bürünç medallara munasip boldylar. Guşokly göreşiň erkin usuly boýunça 68 kilogram agramda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 3-nji ýyl talyby Durduýew Saatlyk, 100 kilogramdan ýokary agramda Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň 4-nji ýyl talyby Allaberdiýew Anna Gurban, 100 kilogram agramda Ýaşygelli Kakaýew adına Halkara Nevit we Gady Uniwersitetiniň 1-nji ýyl talyby Täşlif Hekim 1-nji orunlara munasip boldylar. 57 kilogram agramda Ahal welaýatynyň ýaş olimpiýaçylary taýýarlayan sport mekdep internatynyň 12-nji synp okuwçysy Babajanow Pelwan. 62 kilogram agramda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 1-nji ýyl talyby Nurberdiýew Hekim. 82 kilogram agramda bolsa Ýaşygelli Kakaýew adynaky Halkara Nevit we Gady Uniwersitetiniň 3-nji ýyl talyby Zan Mämedow Murat baýrakly 3-nji oruna munasip boldylar. Türkmen türgönlerimiziň gazanan bu üstünlikleri gahrman arkadaşymyzyň başlangyçlary esasynda hormatly prezidentimiziň sporty ösürmekde alyp barýan siýasatynyň rowaşlyklary we senýanlygynyň aýdyň suwutnamasydyr.